Çagajyk gije düşegine ölýär diýýär. Dermanyny aýdynja, goý hemmesi haýyrlansyn. Gün ýaşandan soň garpyz, pyrtykal, gatyk o çagalara bermeli. Muňa düşündiňmi? Guruk ýag-a bilýäňiz. Guruk ýagy-da şu göbejiginiň etegine güne çalyň, güne agşam ýatmaka. Ine şeýle çalyp, ýuwaşjaçyk şeýdäň bar. Çagaly gije düşegine öldüýänligi içiniň üşekliginden. Içiniň üşekligini aýyrjak bolsaň-da guruk ýag-da çalmaly. Gije-de garpyz, Pyrtykal, pyrtykal näme? Apelsin. Apelsin, ha, apelsin. Biri-de hyýar, biri-de gatyk bermeliler çaga, gün ýaşandan soň. Ýene-de bolmasa, onda zenjebil demläp içmeli bolýar. Näme demlemeli? Zenjebil. Üzüm ýaljak demleýäň, sowutýaň, leýmu turşy sykyp, sowujak içip beräýmeli. Gyşda leýmu turşy sykmasaň-da bolýar. Emma zenjebiliň gyzgyny kän, içiň birem gyzgyn etýär. Demlenýänligi zenjebil içi gyzgynjak bolar ýaly. Oň tomusda gyzgyn zyýan berjek bolsa azajyk lemon sykamaly, lemonyň gyzgynyny aýyrýar. Gowy düşünip boldumy? Iki dünýäňiz gülden owadan bolsun. Ýekeläp sataşaryn inşallah. Häzir saçagyňyza barýan.